Altay Bürkütü Mücahit Osman Batır'ның şehit bolğanlygynın 72 ýyllygyny minnet bilen hatırlaymiz. 20-nji äsirniň aldyňky ýermida Xitay tajawuzçylary we Ruslarga karşı mustaqillik üçin güreş kılgan Altay Bürkütü dep nam algan Osman Batır 1899-njy ýyly Şerq Türkistanyň Altay vilayeti Köktukay naýysy Ündüre Qara raýonunda tugulgan. 10 ýaşga kirgiçe Xitay tarapidan maglup kılınyp Tibet arkaly Türkiýeге kaçmakçy bolganda tutkun kılıngan Kazak ustaz Böke Batyrdan çewendazlyk we başga tajawuzçyga karşı türlük tälim terbiýelerini algan. 1911-nji ýyly barlyk Altay zemini we Şerq Türkistany Xitay we Ruslarnyň tajawuzçylygydan gutulduryşyny maksat kılgan güreşni başlagan. 1940-njy ýyly tajawuzçy Xitay Şerq Türkistandaky zulümni küçäýtip halykdan kural ýykkan. Osman Batyr kural berişini ret kılıp, ular bizning bugun quralımyzni algan bilen äte jenimizni alydy. Noji bolsa menden quralymny elip baksyňçy qeni dep taqqa çykyp qerindişi bilen birlikde Xitay tajawuzçylaryga karşı güreşni dawamlaşdyryp, taryhynyň altyn säýpelerinden orun algan. 1943-nji ýyly 7-nji aýynyň 22-nji güni Bulgunda ötküzilgen murasimda Altay kazaklarynyň hany dep çekerlengan. 1945-nji ýylga kelgende Altay Tarbugataydan çykyryp ýetilip 30 000 kişi bilen güreşni dawamlaşdyrgan bolsa-mı, 1950-nji ýylga kelgende bu san tähminen 4 000ga düşüp kalgan. 1951-nji ýyly fevraldaky Xitaynyň hərbi hujumy netijesinde äsirge alıngan nurgullygan türkler içinde onun kızımı bar idi. Osman Batyr 200 kişilik Xitay goşunyna karşı öz aldyga hujum kılgan. Düşmenge qaqşatqıç zerbe bergen bolsa-mı, ok dorusy tügep äsirge düşüp zindanga taşlangan. Emma hiç baş egmegen. Xitay tajawuzçylary uny atqa mindirip, Ürümçi koçalarida Şerq Türkistanny qutquzman degan adamnyň halyny gör dep sazaý kıldyryp, halykny korkutuşga urungan. Osman Batyr elip kirilgen her koçada "Men ölüşüm mümkin, emma meniň halkym örlük üçin adakçy güreş kıldy" dep waqyrap, Xitaynyň ýürekini jygyldytyp halykka medet bergen. Osman Batyrnyň aýaly, ailesi we balalary Xitay tajawuzçylary tarapidan raýymsizlerçe öldürilgen. Şerq Türkistanyň mustaqillygy, Şerq Türkistandaky türk halkynyň erkinligi üçin jenini pida kılgan Osman Batyr 1951-nji ýyly 29-njy aprel güni Xitay tajawuzçylary tarapidan awal kulaklary, andan kollary kesiltilgen. Meýdanga mejburi elip kilingen halyk tek bir aýtgan. Osman Batyrnyň tajawuzçy Xitayga karşı gozgulanlary we batyrany güreşleri uny Şerq Türkistan mustaqillik görüşiniň nupuzlyk şähsiga aýlandyrgan. Osman Batyr Şerq Türkistandaky türk halyklary üçin şanlyk bir ölgi tikligen. Şerq Türkistan halky taky Şerq Türkistan mustaqil bolup, örlükke erişmegiçe Xitay tajawuzçy güçlerine karşı güreşden vaz geçmeydi. Şerq Türkistan bir güni mustaqillikka, Şerq Türkistan halky hörlükke erişidi. Şehitlerimizning roýy şat boludy. Ýaşasyn Şerq Türkistanyň mustaqillygy.